Attowdädi. Attowdädi. Bestirgelleçe. Attowdädi. Attowdädi nire daýsyn? Kimey bir dowlatyp duran? Attowdädi. Näme gygyrýan? Attow däden görseň sen bolsa gelle bäri. Assalamu alaykum Attowdädi. Oho, Muratcan. Gelmey. Heybet, tüöleme. Attowdädi ýagdaýlaryňyz gowmay? Ay tüöleme, göl ýaly. Oho, ay tüöleme. Oho, Muratcan gelmeydi. Attowdädi salamu alaykum. Aleyküm esselam. Tüöleme sene uly git bol Skype try görýän bolin. Gowmy ýagdaýlar? Ay ýagdaýlamy göl ýaly. Hani bestirgelleçe mi? Gowmaň ýagdaýlary? Oğum ýagdaýlar gül ýaly. Bestirgenleçegen goňşulara pişme pişirşek dip gitdi. Ay şükürüňe güýmenip oturaýmada häzir ol gelir. Hadi sen gel geç. Geçsene, geç. Gödül. Gödül. Salam Gödül. Salam. Gödül. Defteriň eliň al. Jüjeler sanan. Men näme olar? Dün sanamadım mı näme? Näme ýadyňyz şunu? Dün sen kelläň agyryp, hasabat duruşuny goýup durar. He, howa. Inni ýadyma düşdi. Dün men kelläm agyrjak Şeýle? bolýan. Howa agyrdy, Ha. howa agyrdy. Inni ýadyma düşdi. Kelläm agyrdy dün. Inna agranok gerek kelläň. Kellämmi? Hmm. Ýok, inni agranok. Beýle bolsa, mek goşuň otagyna defteriň alyp bar. Bolýarmy? Bolýa. Tüöleme. Uly git bol geçipden. Hakan geçen dagam gowmy. Awa köp salam aýtdylar Attowdädi. Menem siz sorak gaýda ýaýnydim. Maksady görmediňme de es wagt boldy. Okuňam tagaman oturdyň. Awa, indi bir işe başlamakam owanym görüp gelýärdim. Alar edip näme etjek diýeni özüne şähere baryp durdy. Alar ýok Attowdädi. Attowdädi. Maksat nirede? Maktada ýerden işe gidendir. Sen otur, o baham gelirim. Ya men işine garaýsam mı? Ağan göresin gelen çıno. Kovsi Muratcan sen öýe gir. Bırak yolun ýadak gelenim. Diýinjiň al, oňa sen de ağam gelir. Esire gelinjeğim gelip bile bir dat pişirip berer. Şeýle mi? Owo. Ay bordan. Onsoň menem sen ikizdiňiňi bilmem. Soň giň görýän. Bir görseňe dogundy, bir görseňem çekinjeň giň ýa-da kenýä. Ikizdiňiňi bilem soň ertesi sen gödel bolup işe geldiňler. Howa. Beýle oýny sen ýeköýüň tapan bolmaly däl. Gödel tapdy. Ýönül maňa hiç kime hiç dat aýdaýma diýdi. Gödeliň bu tapan garagollugynyň gow taraplary bar. Inni men seni tanamany öğrendim. Şeýlemi? Maya. Biziň duşanmyza kän wagty meçenok bolýan. Goýun bolmasa men seni köpden bäri tanap ýören ýaly. Men sen saýywanyň getirjekdim welin. Ýok, gowsy. Goýul sende dursun Maya. Goýul sana hemişe şo ýagaşyny ýatlasyn. Bolýa. Maya, egerde ýene bir gedek şo saýawan gaýtyp berjek diýseňem, men seni gatgor. Sen bilen hiç gaçan gurulşak. Maya, gurulşdukmy? Bolýa. Bor sağ ol maksat. Bor Maya, sağ ol.
sen, diňe seni söýdüm. Ömrümü şirin canım sana berdim.